Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqly tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlarynyň Aşgabat şäheriniň welaýatlary häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onun sebitleri durmuş iqtisadyndan ösdürmek maksatnamasyny keskiten wezipleri ýerine ýetirmek, mövsümlerin owakyjylyk işlerini geçirmek, şerde öňümüzdäki bayramçylyk şäherlerine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleleri seredildi. Hormat prezidentime sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödökçüge diýen ornmasary Durduliýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi güni aratnaşyga çagyrdy. Häkim paýtagtymda alınıp balýan işleriň ýagdaýy, mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna taýýarlyk görülüşi, ulanmaga berilmegi gözüň ötülýän bayramçylyk disgalaryna işleriň başı barada hatabat berdi. Ata watanymyzyň taryhyna mühim ähmiýeti bolan şanly seneleriň hormatyny dawraly çäreleriň, aýdym saly çykyşlaryň, bäsleşikleriň, paýtagtymyzyň gözel ýerleri boýunça gezilençleriň, sergileriň we maslahatlaryň, sport ýaşlarynyň we beýleki çäreleriň gurulýanlygy aýdyldy. Şeýlekem häkim paýtagtymyň häkimligi we jemgyçlik guramalary tarapyndan Aşgabatyň şanly 140 ýyllygynyň hormatyna ekologiýa çäresiniň geçirilip, awtologlaryň kereketiniň çäklendirilýändigini ma'lum etdi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda sagdyn durmuş ýölgesiniň ösdürilmegi, ekologiýa taýdan arasynda velosiped sürmek bilen meşgul bolanýarlaryň sanynyň barha artmagy, täze ekologiýa medeniýetiniň kemali gelmegi, şeýlegem daş gurşagyň ýagdaýy üçin jemgyçlik jogapkärçiligini ýokulanymaga gönükdirilen köpçülikliň ekologiýa we sport şäherleriniň geçirilmegi, milli liderimiziň başyna başlan maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Şunlukda 2021-nji ýylyň 10-25-nji maý aralygyna şäher awtobuslarynyň, taksileriniň we beýleki jemgyçlik ulaglarynyň başga awtolog serişleriniň hereketi şäklendirilýär. Adamlaryň sagdyn durmuş üçin amatly gurşagy döretmäge, ekologiýa awadançylygynyň ýokary derejesine öpçün etmäge hemde arasaçylyk kadralaryny beja etmäge gönükdirilen büyük şäherler ýylatyň giň gollugyna eýelýär. Şeýlekem tomut mövsümine taýýarlyk boýunça görülýän şäherler barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy hemde paýtagtymyzyň 140 ýyllygy münasibetli geçirilýän dawarlaryň döwrüň dörejlik ruhyna gybap gelmek üçin ähli tagallarda etmegiň möhümdigine üns çekdi. Bugun Aşgabat taýyşly ösýän döwrewap şäher diýilip ikrar edildi. Bu ýerde adamyň wagtynda ähli işler amala aşyrylyp, binagarlygyň ýöňdewajy gazananlary, inženerçilik teknik pikir hemde milli binagarlygyň gadymy däpleri taýyşly goşýar. Şonuň üçin hem paýtagtymyzda binalaryň gurulşygy bir gödökçülükde saklanmalar diýip hormatly prezidentimiz häkime anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylarymyz ýetip gelýän tomutky din jarş mövsüm barada durup geçmek bilen çağılyr we ula adamlar üçin niýetlenilen din jarş soýlaklaryny mövsüme taýýarlamak, olarda wagtyny gyzykly we peýdaly geçirmek üçin şertler döretmek meselelerini üns bermeligini aýtdy. Bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Durduliýew şanly senler münasibetli paýtagtymyzda hemde welaýatlerde ulanmaga tapşyrylmagy meýilleşdirilen täze guruluşlardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şeýlekem Aşgabat City'niň taslamalaryny döwlet başçylarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, ýubiley disgalarynyň we beýlekleriň döwrüň tarabyna laýyk ýokary hiliniň we guruluşlaryň möhletleriniň berja edilmeligini çekip, şunun bilen baglykda vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentime Aşgabat City taslamasynyň hüdürünün çylgylary bilen tanışyp, olary bir näçe beýliklerini ödetişlerini gerdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli işlenip taýýarlanýan täze şäheriň taslamalaryna hükmany ýagdaýda milli binagarlygyň iň öňet däpleri hemde dünýäniň öňdewajy şäher gurulşyk usullary we şunuň bilen birlikde taslamanyň maksatnamasynyň özüne goýulan innowasion çemeleşme taýyşly utgaşmalydyr. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oýtanaga toplumna gödökçüge diýen ornmasary Urad Geldiýewi hemde wilayatleriň häkimlerini güni aratnaşyga çagyrdy. Ilki bilen Akyl wilayatynyň häkimi Gurbanow wilayatda dowam edýän owagyjylyk işleri, bayramçylyk disgalarynyň gurulşygynyň başy hemde öňümüzdäki şanly senlere taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Goçeklen meydanlarda agreten kadra laýyklykda ekinlere üsüş suw tutulup, olary degişli ýygyş işler geçirilýär. Owagyjylyk tenkeler we enjamlary netijeli ulanýar.
kombaynlar we awtomobilleri, galla kabul edýän ammarlary, galla rogny taýýarlamak boýunça zerur şäherler görülýär. Yer alma hemde göýök bakça ekinlerini ösürip yetiştirmek we bereketli hasyl almak, olaryň ýer ýetişýän görünüşleriniň hasylyny öz wagtyna ýygnamak boýunça işler amala aşyrylýar. Daýhan hojalyklaryna pili taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamalary ýerine ýetirmek ornuny işler gyzgalyňly dowam edýär. Vilayetin ähli düzümleri ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyndan hemde o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek, ilatyň durmuş üçinçiligini ýerderli ýokalanmak boýunça işleri taýdaşyk amal aşyrýarlar. Ata-watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygynyň şanyna ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgarlarda guruluşlaryň depkinlerini güýçlendirmek arkaly bellenilýän möhletini ulanmaga tapşyrmak üçin çäreler görülýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, vilayetde geçirilýän işleriň döwrüň taraplaryna laýyklykda gurulmalydygyny, ähli ulgamlaryň büýükdensiz işlemegine üns bermeligini tapşyrdy. Milli liderimiz agratem kadra laýyklykda akinlere degişli derejede ýygyk etmegiň, ösüş tuğun tutmagyň hemde mineral dökünler bilen goşmaça imitlendirmegiň atabyna ýerleriň hasyllygyny ýokalandyrmagyň möhümdigini belläp, häkime degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyzyň belleşýäli şu günler geçirilýän meýdan işler bilen bir hatarda ýetip gelýän gallar onu degişli derejede taýýarlyk görülmeliler. Gallar ýan kombaynlaryň, hasyl daşaýan awtologlaryň hemde kabul ediş garmanhanalarynyň mögzüme dol taýýarlanmagyna üns berilmeliler. Büyüm ýöküm obagajyk mögzüminiň gurmaçykly we öz wagtyna geçirmek üçin zerur şäherler görülmeliler. Döwlet başçylygymyz goşa ýygyk etmek boýunça işler barada durup geçmek bilen olaryň agraten kadalaýyk geçirilmegini taşyrdy. Şunda bereketli hasyl almak üçin obagajyk tenkalarnyň we enjamlarynyň mümkinçilikleri dol peýdalanmalylar. Şeýlekem ýurdumyzda ady gowpsuzlygyny putrandyrmak maksady bilen göýük bakça ekinleriniň we ýer almanyň bereketli hasylyny almak möhüm wezipe bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz ol ekinlere agronomçylyk talaplaryna laýyk ýygyk etmek we ýetişdirilen hasyly öz wagtyna ýygnamak işlerini bir gödükçükde taklamak tapşyrdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ekinleri suw bilen bökdürsiz üpçün etmek hemde rejeli peýdalanmak, ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça zerur şäherler görmegiň möhümdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýüpek gurçuklaryna ýygyk etmek mögümini öz wagtyna tamamlamak hemde pili taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamany dogry ýerine ýetirmek babatda da anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda ata-watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllygy münasibetli açylmagy meýilleşdirilen durmuş medeni we öýrençlik maksatly desgarlarda guruluşyk işleriniň başynyň bir gödükçükde saklanmalygyna üns çekip bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahalif vilayetde işleriň ýagdaýy, buğdaýy we gowaça ýer almak hemde beýleki göýük bakça ekinlerine ýygyk etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Olaryň bereketli hasylyny almak üçin agraten şäherleriň ýokary hilli we öz wagtyna geçirilmegine, tuğun rejeli ulanmagyna aýratyn ünslerliýär. Şeýlekem vilayatyň häkimi ýetip gelýän gallorogyny guramaçykly geçirmek, oňa kombaynlar we beýleki obagajyk tenkalaryny taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Habar berýärler, ýurdumyzyň dokma puýda üçin gymmatly çiň mal bolan pili öndürmek boýunça şertnamalaryň boşnamalary ýerine ýetirmek ornuny zerur işler alınıp barýar. Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini şu ýyl üçin kesgitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek, şol sanyna ata-watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgarlaryň gurulşygyny öz wagtyna tamamlamak boýunça degişli işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Gowaça ýygyk etmek bilen bir hatarda buğdaý ekilen meýdanlarda da agraten şäherleriň öz wagtyny geçirmeginiň möhümdigini belledi. Ýetip gelýän gallar ogna degişli derejede taýýarlyk görmek we ony guramaçykly geçirmek babatda ýygyk tagallar edilmeliler. Bu orada amala aşyrylýan işleriň depkinlerini çatlandyrmak, kombaynlary, awtologlar hemde harmanhanalary uruk mögzümine dol taýýarlamak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz bu babatda häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz ýerleriň hasyllygyny ýokalandyrmagyň hemde suwdan rejeli peýdalanmak maksady bilen ýöňdebaş tehnologiýalary öýrençige ornaşdyrmagyň möhümdigini aýdyp bir näçe degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz ýer almanyň, toğanyň hemde beýleki göýük we bakça önümleriniň bereketli hasylynyň ösürilip ýetişdirilmegini üpçün etmek barada häkime degişli tapşyryklar berdi.
Şeýlekem döwlet başlarymyzy pili öndürmek, burada belirlenen meýilnamalary ýerine getirmek bilen bagly işleri bir gözekçilikde saklamagy taşyrdy. Bulardan başga da ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasynda gözüň tutulan ähli işleriň üstünlükli hemde dogry ýerine getirilmegine aýratyn ünsürli. Döwlet başlarymyz vilayatyň çäginde dürli maksatly desgalaryň öz watyny gurulmagynyň döwrüň talabydygyny belledi. Şunun bilen birlikde ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy hemde maý aýyny bellenleýän bayramçyklar nasibetli dawarlary ýokary derejede guramak babatda anyk görkezmeler berildi. Soňra Daşol vilayatynyň häkimi Nazar Muradow dugamy diýen mögümleýän meýdan işleri şol sanyna gowaça hemde bugdaýa agraten taraply laýykda ýygyk etmek boýunça alınıp bilen işler barada hadabat berdi. Bir mögümde ulanjak tenkelere gallar onu taýýarlamak boýunça geçirilýän işler barada hem aýdyldy. Göwekilleriň yer almanyň, toganyň we beýleki kinleriň bereketli hatyny almak üçin degişli çäreler görülýär. Şeýlekem häkim pili öndürmek boýunça şertnamalaryň boşnamalar ýerine ýetirmek boýunça görülýän çäreler barada hadabat berdi. Hatawatyň başynda o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri ýerine getirmek, durmuş we öýümçük maksatly desgalaryň aýratynda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilen desgalaryň gurulşygyny öz wagtyna tamamlamak boýunça ýygyderli görülýän çäreler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, yerlerde agraten çärleriň öz wagtyna geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň geregdigini belledi. Goça ýygydylenle agraten kadrlar berja edilmeliler. Şunun bilen baglykda milli liderimiz häkimi ekrançyk medeniýetini ýokarlandyrmak, suw we yer serişlerini erejeli peýdalanmak boýunça bir näçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyzy häzirki wagtda alyk bolşugyny hassa öpçün etmäge hemde göýük bakçy önümleriniň ýöndürilýän meselelerini artdyrmaga aýratyn üns berilýänini aýdyp, ýarlyk yer alma, togan we beýleki göýük bakçy ekinlerine ýygyk etmek bilen bagly bir näçe taşyklar berdi. Pili öndürmek hemde kärinetçi pöksörüň şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirmekler boýunça geçirilmeli işler barada degişli taşyklar berildi. Milli liderimiz vilayetde ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysadydan ösdürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine degişli bir näçe taşyklar berip, şu üçin belirlenen meýilnamalaryň ýokary hili we möhletini ýerine getirmeligini aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ata watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygynyň şanyna açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen desgalary öz wagtyna ulanmagy bermegiň möhümdigini belledi. Soňra sanly ulgamy geçirilýän iş maslahatyna Lewap vilayatynyň häkimi Amangeliýew vilayatda mögümleýän obagçylyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. Hazusanna gowaça ýygyk edilşi, bugdaýly meýdanlara ýüzüşdüğünün tutulşy, kombaynlaryň, awtoroklaryň, diýeni kabul ediş bölümleriniň ýöňdäki gallar mögümine taýýarlanşy, göýük meýwe önümleriniň öýrenilşi we ýüpek gurçuklaryna ýygyk edilşi barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň şäklerini, bina edilýän desgalaryň gurulşygynyň depkinini, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamak hemde şanly senler münasibetli ulanmagy tapşyrjak desgalaryň gurulşygynyň hirini bir gözekçi etmek boýunça geçirilýän işler, öňde boljak bayramçyklary hemde iýun aýyna Lewap vilayatyna geçecek medeni tepdeligini guramaçykly geçirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bereketli bugdaý hasylyny, gowaça we beýleki kinleri ösürip ýetişdirmekde, uly ähmiýete bolan bellenlen ähli agraten çärleri öz watyna geçirmegiň zerurdygyny bellemek bilen bu babatda häkime bir näçe taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzy gowaça ýygyk etmekde bolanýan obagçylyk tenkeleriň we enjamlarynyň ýokary ýöneligini öpçün etmek, şonuň ýalyna gallarjy tenkeleri we galla kabul edýän harmanhanalary mögüme taýýarlamak babatda wezipeler çözmek boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz beýleki möhüm wezipeleriň bir näçesinden çekip, göýük bakçy ekinlerine yer alma, ýokary hili ýygyk etmek meselelerini jogapkärlik çemberleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz vilayatyň zähmetkeşleriniň pili öndürmek boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlükli ýerine getirmek üçin olary zerur şertleriň düredilmeligini belledi. Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň 2019-njy 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň amala aşylmagyna durmuş we öýümçük maksatly desgalaryň gurulşygyna aýratyn üns bermek gerek.
Şoňa bilen baglanykda döwlet dostlarymyz wilayatyň çägine gurulýan desgalarda işleriň ýagdaýyny üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Şol desgalarda işleri kesgitlerin möhretlere laýyklykda hemde ekologiýa taýdan arasda serişdeleri ulanmak bilen alınıp barmalylar. Döwlet başlarymyza diýip boýunça medeniýet işgärleriniň hemde Magtymly Pragynyň şahryt gününe başlanyp geçirilýän medeniýet tepdiligi baradaky mesele geçip, onuň çäklerine meýleşdirilen ähli çärelere düýüpli taýýarlyk görmegi we ýokary derejede geçirmek barada häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anelerdiýew wilayatda işleriň ýagdaýy, gowaça we beýleki azyklyk erkinleri ösürip geçirmek, ekrançyk meýdanlaryny ösüşdüginiň zerur meseleleri bilen üpsün etmek boýunça görülýän çärler barada hatabat berdi. Häkim gallar ogna işlediljek kombaynlar we awtomobilleri taýýarlamak işleriniň güýçli depkin bilen alınıp barýanyny, olaryň büýükdençli işledilmegini üpsün etmek hemde galla kabul ediş bölümlerini mögsüme taýýarlamak üçin çäreleriň görülýänini habar berdi. Şeýle häkim şu günleri wilayatda agraten kadra laýyklykda pili taýýarlamak barada meýilnamany ýerine ýetirmek maksady bilen ýüpek gurçuklaryna ýydy gidilýäni barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine şonuň ýaly watanymyzyň beýik garaşsyzlygynyň şöhratly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berjek desgalardaky guruluşlaryň ýagdaýy hemde öňde boljak şany senlere taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, ýer we suw serişdelerini oýlançykly peýdalanmak, obagjyk ekilleriniň hasyllygyny artdyrmak meselelerine aýratyn üns berilmeligini bellädi. Gowaça we bugdaýy agraten kadra laýyklykda öz wagtyna ýydy gidilmegi, bereketli hadyr almagyň öýdenilir diýip milli liderimiz häkime bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ilaty dürli göýük önümler bilen doly üpsün etmegiň o etanagy toplamynyň esasy wezipesini aýdyp, göýük bakça önümleriniň öňürilýän mukdaryny artdyrmak barada degişli görkemeler berdi. Döwlet başlarymyz pili öňürmek meselesini üns merkezine saklamagyň dokument enagatyny çygymal bilen üpsün etmekde mühim ähmiýetiniň bardygyny belläp, häkime bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durumjy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň durumşa geçirilmegine aýratyn üns berilmeligini bellädi. Şeýlekem alınıp barýan guruluşyk işleriniň hilini ýokalandyrmak, desgalary aýratynda watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylmagy gödüňe ötülýän öňümçük we medeni durmuş maksatly desgalaryň öz wagtyna ulanmagy tapşyrylmagy hemde öňümizdeäki bayramçylyklara ýokary derejede taýýarlyk görülmegine degişli tapşyryklar berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornafary Urad Gelliýew ekrançyk meýdanlarynaky işleriň ýagdaýy, gowaça we beýleki ekilleri ýydy etmek, gallar ogny öz wagtyna hemde guramaçylyk geçirmek boýunça görülýän toplumlaryň çärler barada hatabat berdi. Ýurdumyzda suw üçinçilik ulgamyny gowlandyrmak hemde o etanagy toplamyny suw serişdelerinden oýlançykly peýdalanmagyny üpsün etmek boýunça görülýän çärlere aýratyn üns çekildi. Şonuň bilen baglykda suw desgalarynyň işi we suwdan peýdalanmak baradaky meseleler bilen baglanşykly täze suw desgalarynyň gurulşynyň başı barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzda suw üçinçilik ulgamyny gowlandyrmak we suwdan oýlançykly peýdalanmagyny üpsün etmek barada vice-premier birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Bu işler öňümçüge burada dünýä tejribesiniň ýöňdewaçy galanlaryny öwrenmegiň hemde özleşdirmegiň esasyna alınıp barmalylar. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz ekrançyk meýdanlaryny suw bilen üpsün etmek üçin akabalary öz wagtyna arasaramagyň, suw desgalarynyň we suw sojlaryň taýat işledilmegine gözelçik etmegiň, ýurdumyzyň wilayatlaryna häzirki wagtda gurulýan suw howdanlarynyň hemde beýleki suw gojalyk desgalarynyň bellilen tertibe laýyklykda ulanmagy tapşyrylmaly möhletlerini berja etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ady gowpsuzlygyny pogtrandyrmak maksady bilen obagjyk ekilleriniň bol bereketli hatyryny kemale getirmek bilen baglanşykly ähli mögsümliğin meýdan işleriniň agraten kanyň kadrlaryny pogtolaýyklykda alınıp barmalygyny bellädi. Agraten kem ýokletleri berja edip, gowaça degişli derejede ýydy edilmegi bir gödöçükde saklanmalylar. Gallara mögsümine ýokary derejede taýýarlanýar, gallarjy kombaynlaryň, awtomobillaryň we bugdaý kabul edýän bölümleriň oragy taýýarlygy üpsün edilmeliler. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşlaryň ünsüni ýurdumyzda ekologiýa medeniýetini kemale getirmek boýunça işleri güýçlendirmegiň zerurdygyna çekdi.
Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz ulogyň saglygy üçin peýdary bolan velosiped görnüşini ulanmak bilen bagly gurulýan ekologiýa çäretiniň ähmetini bellädi. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilen iş masahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk hemde berkarar watanymyzyň gülläp esmeginiň, halkymyzyň awadançylygyny we bagtyarlygyny üpçün etmegiň bähwetine, alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugurlaryna başlanan maksatlar neft gaz, ulug argatnaş toplumlaryny hemde owa hojalyk bu ilim bilim, saglyk goraş, sport ulgamlaryna geçirildi. Olaryň barşyny watanymyzyň garaşlygynyň şany 30 ýyllygy bellenýän ýylda ýurdumyzda ösdürmeň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Bu milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ugurlary kesgitlenildi. Ulug argatnaşyk toplumynyň ýol başçylarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda bu ulgamda anyp barýan işleriň netijeleriniň ýokarlandyrylmagynyň, milli ykdysadymyzyň kuwwatlanmagyna bolşaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmetligi bellenildi. Hormatly prezidentimiziň toplumda işleriň talaba laýyk anyp barylmagyna gadanmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ören wajypdygyny atarly. Ýurdumyzyň ulug üsbaşyr kuwwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan Döwrewab demir ýol üpçünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalaryň bütün dünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aratnaşyk hyzmatlarynyň hilini we geçirjilik ukybyny hasa ýokarlandyrmak, bu podoga Döwrewab tiltimatlary giňden ornaşdyrmak babatda möhüm wezipeleriň durýanyny bellenildi. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň ýurdumyda sany ykdysadyty ösdürmek boýunça ygtyýaly edara hökmüne kisitlenenliginden uranyp 2025-nji ýyla çenli ýurdumyda sany ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişini şartlandyrylmagyň wajypdygy aýratyny atarly. Podoň işgärleri işlemäge döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirdiler. Ýalňyş energetika toplumynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda hormatly prezidentimiziň neft toplumynyň işine belli bir öňe gidişligiň bardygyna garamadan aýry-aýry podoklarda ýeni kemçilikleriň dowam edýänligi barada aýdan sözlerini, şeýle-de neft çykarmak boýunça anyp barýan işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak, nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň önümçilik tapşyryklaryny ýygydaly berja etmek bilen baglanşykly meseleleri bir gözegçilikde saklamagy talap edenligini öňe çekildi. Hormatly prezidentimiz Hazar deňiziniň näke neft galy ýataklary öýleşdirmek işlerini çatlandyrmak, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşynyň depkinini artdyrmak we tebii gazy eksport etmek boýunça halkara taslamalarını taýýarlamak meselelerini möhüm ähmet bermegi tapşyrdy. Şondan oralanyp olary ýerine ýetirmek üçin amala aşylmaly işler aral maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumynyň energiýa serwisleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişden pikir alşyldy we degişli teklipler orta atyldy. Toplumyň önümçilik kuwwatlyklarynyň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler we olary ýerine ýetirmegiň anyk ýolları kesitlendi. Maslahatçylar işlemäge döredip beren hemme amatly şertler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirdiler. Owa hojalyk ulgamynyň ýol başçylary we hünärmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumynyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň ilkinji 4 aýyna gazanylan netijelerine başlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri maslahatlaryň esasy gün tertibine girdiler. Maslahatda döwlet başçylygymyzyň beren tapşyryklarynyň ugralanyp geçirilmeli işleriň anyk ugurlaryny kesitlemäge başlanan çykyşlara giň orun berildi. Bu babatda bir näçe teklipler orta atyldy. Giňişden pikirler alşmalar boldy. İşleri talaba laýyk alyp barmak üçin wezipeler kesitlendi. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzda mewsimliň owa hojalyk işleriniň anyp barlyşy baradaky maglumatlaryň dinlenildi. Çykyşlarda öňde durýan wezipeleri awra bilen ýerine ýetirmek ugruna ähli mümkinçilikleriň we şertleriň bardygy bellenildi. Şonda bu ugurda durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmegiň esasy ugurlary kesitlendi. Bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlarynyň ýol başçylarynyň we işgärleriniň geçiren maslahatynyň gün tertibine girdilen esasy meseleler hormatly prezidentimiziň şu ýylyň ilkinji 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ulgamyň ýol başçylaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşylmaly çäherleri kesitlemekden ibaret boldy. Maslahatda döwlet başçylygymyň ulgamyň işgärleriniň öňde goýan wezipeleriniň ören uly ähmeti barada giňişden durulyp geçirildi.
İşler alınıp barlarına ýa-da gurulana milli liderimiziň hut şol talaplaryndan we tapşyryklaryndan ugur alınmagyň zerurdygy aýratyny taly. Şonuň bilen baglanykda milli saglyk goruş ulgamyny mundan meýlekde döwre wap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi barada bellenip geçildi. Bu orada netijeli tejribe alşmak üçin daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen atnaşykly gatnaşyklary berkitmek zerurdyr. Bu orada Xitay Halk Respublikasy bilen ýola goýulan hyzmatdaşlygyň çäklerine ýakyna Türkmenistana bu dostlukly ýurtda işlenip taýýarlanan Koronawak diýen täze sanjymyň uly tapgyrynyň getirilmegine aýratyn üns çekildi. Masatyň dowamyna häzirki döwürde ýurdumyň alam bilim ulgamyna sany tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmek, bilimiň hini we derejesini ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny nykdaly. Şeýle masatda sport ulgamynyň ösdirilmegine döwlet başçylygymyzyň ulun serýanyny nykdaly. Masatlarda çykyş edenler döwlet başçylygymyzyň taşryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegi ugruna ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. 7-nji maýda hormatly prezidentimiz sany video argatnaşyk arkaly ministrler kabinetiniň şu ýylyň 4 aýynyň netijelerini başlygynyň mejlisine geçirdi. Ona ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdirmek wezipleriniň ýerine ýetirilişine seljerme berildi. Hemde öňde durýan wezipeler üns şekilli. Ahal Balkan, Daşowdy, Lewap we Marwolatlaryň häkimliklerini bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde oýan jogapkärlik işlerini durmuşa geçirmek ýolları barasynda giňişen pikir alşyldy. Hemde wezipeler ketgitlenildi. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisinde milli özgörtmeler maksatnamatynyň durmuşa geçirilişi, ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösdirmeň wezipeleri, häzirki günlerde möhümleýin owa hojalyk işleriniň alınıp barlyşy we öňde durýan derwäs wezipeler barada durup geçdi. O Senat toplumuna özgörtmeler maksatnamatynyň üstünlikli ýerine ýetilmegini üpçün etmek, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösdirmeň maksatnamatyny ýerine ýetirmek, akinleri ýyda etmek, goýça ejergetini ýokary hil derejesine alyp barmak boýunça ýerine ýetirilen işler dogrusyny maslahatlarda giňişleýän gurrun edildi. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar güneşli diýarmyda durmuş ulgamyny ösdirmäge ulun serliýänligini nykdap bellediler. Bu wagtdaky äkli wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylynda da dolup çyn edilmeliler diýilip çykyşlarda nykdaly. Owa hojalyk işleriniň guralşyna, owa hojalyk tehnikalarynyň gally oragy hemde paýta ýygym möhümlerine taýýarlanşyna aýratyn üns berildi. Buğday ekilen meydanlarda zerur çäreler geçirmek işlerine her bir günden netijeli peýdalanmagy möhümdigi barada maslahatlarda giňişleýän durulup geçildi. Ähli ekinlerden bereketli hasyl alınmagyny üpçün etmek derwäýtdir. Muňa öýde ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly üpçün etmeň esasy şertidir. Daşar ýurtlardan getirilýän anyk we beýleki önümleň möçürlerini azaltmak, güneşli diýarymyzda öndürilýän önümleň eksportyny artdyrmak belli bolşýaly. Döwlet siýasatynyň baş wezipeleriniň biridir. Maslahatlarda bu wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ýollary hakynda jekmejek gurrun edildi. Ýurdumyzda suw serişdelerini tygşytlyk hemde netijeli peýdalanmagy möhümdigi maslahatlarda ýürüte bellendi. Bu wagtda işleň takyk meýilnamalar boýunça guralmagyny üpçün etmek zerurdur. Ekrançylyk meýdanlaryny durmuşa geçirilýän işler bilen bir katarda welaýetlaryň ilatynyň durmuş üpçünçiligi bilen baglanşykly meseleleň ýygydarly gödökçülükde saklanmalygyna üns çekildi. Maslahatlarda welaýetlarda beýik garaşlygymyň şanly 30 hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk bayramlaryna çenli ulanmagy berilmegi meýillestirilen diýetgalyň guruluşlarynyň alınıp barlyşyna da seljerme berildi. Maslahatlaryň dowamyna alınıp barylýan guruluşyk işleriniň talaba laýyk bolmagynyň we diýetgalyň öz wagtyna ulanmagy berilmeginiň möhümligi baratna giňişleýän gurrunlar öz beýan tapdy. Maslahatlarda bellenen maksatnamalaryň berja edilişi dogrusyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny takyk kesgitlediler. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmek üçin mümkinçilikleň we şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip azaýyp mümkinçiliklere bolan gon şuýtançlaryny beýan etdiler. Şu ayda bellenjek bayramçylyklara ýokary derejede taýýarlyk görmeň zerurdygyna da üns çekildi. Maslahatlarda hormatly arkadaşymyzyň jöwher paýhasyndan dören Aşgabat adly kitabynyň neşir edilmegi münasibetli milli liderimize hoşallyk sözler aýdyldy. Ýakynda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başçylygymyzyň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyryş dawarlary Türkmenistanyň milli geňeşi, siýasy partiýalary we jemgyçilik guramalary hemde ýurdumyzyň medeniýet ulgamy tarapyndan geçirildi.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň siyasi partiýalaryň we jemgyçilik guramalarynyň geçiren tanışdyrlyş dabaratna gatnaşanlar Aşgabatyň 140 ýyllygynyň öň ýanyna Türkmenistanlara şeýle ajaýyp kitaby peşkeş bereni üçin milli lidermide tüýtürekden hoşallyk bildirip, mundan meýlekde dörejilik üstünliklerini arzu etdiler. Çykyşlarda täze eseriň hormatly prezidentimiň ozal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyranlygy bu ýetmiş bilen bellendi. Hemem şu münasibetli milli lidermiden gutluk sözler aýdyldy. Çünki täze kitaby eliň alan nesliňe oň sahypalaryny agtaryp, paýtagtymyzyň görnüşlerini synlamak bilen, onu okumak, kitap bilen ýakynan tanışmak höwesdürýär. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny, seperçilik taýdan bedelçi, sapkhana işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetirilmegi oň täsirligine has artdyrýar. Davarada çykyş edenler bu kitapda döwlet başdanmyzyň watanmyda, paýtagtymyda, mehriban halkymyza söýgütiniň beýan edilenligini aýryty nyktadylar. Oğudun Aşgabat şäherimiz barada her birimiziň yüregimizden çykýan, arkadagymyzyň ak şäher diýen jümläniň döremegi ýöne ýerden däldir. Arkadagy prezidentimiziň şäher guruluşy siýasaty bilen paýtagtymyzyň binagarlyk keşbi, durmuş we hyzmatlar ulgamy soňky ýyllarda hasym özgördi. Şulan äklisem, ýurdumyzyň paýtagtyny ösdürmek babatda döwlet başdanmyzyň durmuşy geçirýän beýik işlerini netijetinde mümkin bolýar. Garaşsyz watanmyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň ösdürilmegi tapgyrma-tapgyr amala asyrlýar. Milli liderimiziň kitabyň başynda akyllar şahyrymyz Magtumly Pragynyň şygyr setirlerine ýüzlenmegi nusgulyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan etýär. Kitabyň Aşgabatda Ag arzuwlar amala aşýa atly ikinji bölümini milli liderimiz Ag arzuwlar, Ag şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky anamyny beýan etýär. Kitapda ählimiziň söýgül şäherimiziň üýtgeç gözelligini açyp görkezýän fotosuratlar dörejilik duýgurlugy bilen saýlanyp alınıp, paýtagtymyzyň taryhyny, şu gününi we geljegini beýan etýär. Okuyca özolşly binagarlyk desgalyň täsirligini, giň şaý ýollary, iň täze awtobanlary we beýleki ajaýyplyklary kitapdaky owadan suratlar arkaly synlamaga mümkinçilik berilýär. Bu ajaýyplyklaryň ählisi soňky ýyllarda döwlet başdanmyzyň ýollaşçylygyna guruldy. Çünki Aşgabat ýaşaýjylar üçin döredilen oňoýly şertler babatda da, hil babatda da Ýewropanyň iň döwrüwa paýtagtlaryndan pesse durmalylar we pesse durmaýa. Ähli babatda nusgulyk şäher bolmalylar. Ol medeniýet, bilim, ilim, saglyk goraş, sport hemde halkary hyzmatdaşlyk boýunça ösüş merkezidir. Kitap 6 bölümden ibarat bolup akylly okulýar. Aşgabat dünýä binagarlyginiň merjen diýen bölüm bolsa, oňat ýaşamaň ilkinji şerti oňoýly, döwrüwap öýler, rowşan geljeň binýady, medeni hazynanyň jemlenen şäheri, saglyk ýaşaýyşyň amatlylygynyň esasy şerti, sportyň, sagdanyň we ruhulentligiň şäheri. Aşgabat halkary hyzmatdaşlyk merkezi, binagarlygyň täze nutqatly bölümçeleri özüne jemleýär. Şolarda getirilen maglumatlar döwrüwap şäherimizi ösdürmeň ugurlarynyň her biri hakynda bilimler baýlaşdyrýar. Täze kitapda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paýtagtymyzy ösdürmekde gazanlayan üstünlikler hakynda jekme-jek gurrunmerliýär. Bu eseri okap milli liderimiziň wekinine, häzirki zamanyň öten şäher guruluşy ilmlerinden baş çykaryp, iň bir täsin tatlamalary, ýokary netijelik bilen durmuşy geçirmek ussatlygyna haýran galýan. Kitabı okan okuyucu, häzirki zamanyň guruluşyk, inženerçilik işleri, hyzmatlar ulgamma wagtdaky täze düşünjeleri bilen tanış bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgütiniň janly misallar. Ag şäherim Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtagtymyň şany 140 ýyllyk münasibetli, milli liderimiziň halkymyza ajaýyp peşkeşidir diýilip aýratyn mellenni. Hemem döwlet başdanmyzy biragyndan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Ag şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň guramagyna, döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşküne geçirilen tanışdyrış dabarasy hasam täsirli boldy. Dabaran başyna gatnaşyjylar dörejilik topurynyň taýýarlan edebi aýdym täze çykyşyna tomaş etdiler. Ýurdumyzyň halky we at gazanan artistleriň hemde beýleki aýdymçylaryň ýerine ýetirmegine ýagnanan arkadagyň ýüregi sen Aşgabat adly aýdym dowamly ýel çarpyşmalary we uly şatlyk şowhun bilen garşylandy.
sonra çıkışlara orun verilip, olarda Turgwaşdan Mehriban watanymyzda ýene bir şatlykly waka. Hormatly prezidentimizin Ak şäherim Aşgabadatly çoňur peýhan paýhata ýorulan täze kitabynyň neşir edilip, onuň agdy bir halkymyza sowgat edilmegi münasibetli. Gahrman arkadağımıza, ähli halkymyza tüý sürekden gutluk sözler aýdyldy hemde döwlet başdanymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, eýlürt beýgitli döwletli işleriniň hem ýeşer wajalmagy arzu edildi. Çıkışlarda Gahrman arkadağımyzyň dana paýhasyndan dören täze kitabyň Watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäheri Aşgabada bolan beýik söýgüni bu ýysanjy barha joşdurýan bellenli. Hormatly prezidentimiziň giň dünýä garaýşly paratadynyň dören täze kitap bagtyar nesillerimize agda berilip, watançylyk, insanperwerlik, halallyk ruhyna terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berkar döwletimiziň gülläp etme uğruna beýik işleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýeti eýedir. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler, Gahrman arkadağımyzyň Ak şäherim Aşgabadatly täze kitabyna paýtagtymyzyň tutuş tebitiň we dünýäň ösüşindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp we öz bolşly binagärlik sunugaty, berkar döwletimiziň çoňur oýlanşykly, içeri we daşary siýasaty, türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan şu günlere çelli agda berlikde dostsugunlukda Aşgabady ösürme uğrunaky merdany dähme söýürlügi hakynda çoňur manyly tetgirleň jemlenenine öns çekdiler. Kitapda paýtagtymyzyň günnüzki, agşamky, gejeki owadan görnüşlerinden düşirilen fotosuratlaryň, şeýle hem elem oşar öýüşgünli gözellikleri beklenen Aşgabadyň ajaýyp günçekleriniň suratlarynyň yerleşdirilmegi, Ak şäherim Aşgabadatly täze kitabyň ähmiýetini hasam artdyrýar diýip çykyşlarda aýraty nagtarly. Dawarada çykyş eden meşhur ýazyjy şahyrlar, jurnalistler, aýdymçylar, artistler Mehriban arkadağımyzyň bu täze kitabynyň özlerini ýurdumyzyň baş şäheri barada täzeden täze eserlerdir aýdymlary, şagyrlary döretmäge joşdurup, alham berýänligini bu ýysançylan aýtdylar. Mundan başga da çykyşlarda täze kitapda medeniýet ulgamyna degişli uğurlara da orun berilendigine dawara gatnaşyjylaryň öns çekildi. Şunun bilen baglykda kitapda medeni hazinanyň jemlenen şäher diýen bölümçäň girdilmegi, ona getirilýän maglumatlar, yerleşdirilen suratlar bize hasam bu ýysanyrga, şeýle hem ol bize kitaby has içgin öwrenmäge, arkada prezidentimiziň alyp barýan beýik işlerine ihlas bilen goşun toşmaga borçly diýip çykyş edenler bellediler. Hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabadatly kitabynyň binagärlik, teknik hünärler, inženýerçilik, şeýle hem taryh, medeniýet öwreniş, diplomatiýa babatdaky häzirki zaman ilmi bilimleň jemlenen ygtybarly çeşmeti hökmündäki gymmatyna onu okap başlan diýdiňe göz ýetirip bolýar. Täze kitapda berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, paýtagtymyzy ösdürmekde gazanýan üstünlikler, şäheriň häzirki zaman şäher diýen dereje eýi bolmak hakynda maglumatlar has jikme-jik görüň berilýär. Dabarada bellenilşiýäli döwlet başdanymyz garaşsyz watanymyzyň paýtagty Aşgabady ösdürmegiň tapgyrlaýyn maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmek bilen gyýtgy döwrüň dowamyna dünýä nusgulyk şäher urmagyň tejribesini äşgär etdi. Gahrman arkadağımyzyň bu babatda Ak şäherim Aşgabadatly kitabyna beýan edýän maglumatlarynyň ählisi jemlenip, paýtagt şäherimiziň siýasy jemgyýetçilik ösüşleriniň dürli urlaryna nusgulyk keşfini, toplanan tejribeni janlandyrýar. Medeniýet ulgamynyň guramagynaky täze kitabyň tanışdyryş dawratynyň dowamyna merjen paýtagtymyz Aşgabadyň wasbyny ýetirgen aýdymlar ýanglandy. Hormatly prezidentimiziň Aşgabadyň 140 ýyllygyna bagyşlap çykaran täze kitabynyň tanışdyryş dawratyna ulgamyň vilayatlerdäki bölümleriniň işgärleri sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Gahrman arkadağımyzyň täze kitaby halkymyza ajaýyp sowgatdyr. Dawraň ahyrynda Ak şäherim Aşgabadatly kitabyň tanışdyryş dawratyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly amlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 10 maýda saat 20-den 11 maýda saat 20-nji bolýan howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ýetkärip durýan bulut howa bolup, edem radyk gulmatardan tilde sekundy 14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetini 11-16 gradus, gündüzüne 25-30 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 15-20 gradus maýl bolar.
Ahal vilayetini ütkep duran bulut hava bolup, Demirazov günü ordan 14 metre yetýän şemal uçar. Hava gijefne 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus mayl bolar. Mara vilayetini ütkep duran bulut hava bolup, Demirazov günü ordan 14 metre yetýän şemal uçar. Hava gijefne 14-19 gradus, gündüzüne 29-34 gradus mayl bolar. Levap vilayetini ütkep duran bulut hava bolup, Demirazov günü ordan 8-13 metre yetýän şemal uçar. Hava gijefne 16-21 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayl bolar. Daşowut vilayetini ütkep duran bulut hava bolup, Demirazov günü ordan 7-12 metre yetýän şemal uçar. Hava gijefne 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut hava bolup, Demirazov günü ordan 7-10 metre yetýän şemal uçar. Hava gijefne 16-18 gradus, gündüzüne 29-31 gradus mayl bolar. Yurdumyz boýunça may aýynyň 11-ni magnit hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmany garşylaýar. Aziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan bäş göterim artmagy bilen baglaşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agy burun örtüklerini ulanmagy, şeýdýat bastyna howanyň derejesini üýtgeýäni nazar alyp, basala uragy ilmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjäňiz, ýylyň islenip bastyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşürýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sağlyň